Salam kadırlı vatandaşlar, salam mehriban ilişkiler. Men şu Berdimuhamedow'un yeni ediyen fırsatçılıklarını kellem çişip çıdap bilmän yeni çıktım ekrana. Yine de bolya kime bolya yine oturan garip halka bolya da. Buların Berdimuhamedow'ların haram kılamıyımlanok. Yine de 2000 sani eskeri uğratacakmışsın Ukrayna tarafa. Men düşünem oktaş. Hani siz neytralitetdiniz da, hani siz bir tarapdınız da. Bir tarap bizip 1995 yıldan beri heşelle kakıp da var ediýäňiz her ýyl. 12-nji dekabrda. Hani nira soktunuz ol bir taraplygy nira soktunuz. Bu nähili beýle bolýar? 2000 sallat, 2000 eskerisiz nähili guradyp bilýäňiz? Kimin çağalar ol? Türkde işläp ýören yine de şu yetir çağalar, enesi atası Türkde işläp ýörenler. Şu bayın çağalar giden oğa, armiyada giden oğa, urşada giden oğa, hiç atan gitmedigem. Bayın çağası. Sizin näder öz tohum tijiňizde üýşüreňde 2000 sana esker çykýar. 2000 adam çykýar sizin tohumuňyz üýşüreňde. Näme Şamma giden oğa? Urşa. Näme Kerim Bulu giden oğa? Näme Serdar giden oğa? Näme öz tohumuň giden oğa? Ne saňa soraw? Näme üçin yine de garip halkyň çağasyny oduň öňüne oklaýaňyz? Senin şu ediyen, yürüdüyen politikan var ya, halis inni yetecek derecesinde yetti. Bu neytralitet deyip, hani nire soktunuz o, ne yani? Bir taraflığı. Sen aslında var ya Berdimuhamedow, kanunu alıp okap görüyorsun mu? Şu konstitusyonda adı okap görüyorsun mu sen? Sen okap görüyorsun emeňden var. Inni vap şey eden ettilik. Ediyen atlan hemmesi hiçbirim kanuna kabat giren ok. Bu nähil janyň yanmasın? Bu nähil janyň yanmasın? Nereden çıkardyňyz ol hokkany? 2000 sany eskeri bermellik. Kimin çağat berjek bolýaň sen? Oduň öňüne kimin çağat atjak bolýaň sen? Bolýa vatandaşlar, siz özüňiz pikir edersiňiz bu barada. Öz netijeleňizi, düşünjeleňizi ýazarsyňyz. Bolýa sag bolun.